Vatandaşlar, Alişer bilen Abdullah barada täze maglumatlar var. Olam ayın 24-üne Güç İdaresinden göýürilipdir. Resmi ýagdaýda ýöne Alişer bilen Abdullah ortalykda ýok. Kayıp, yani yitipdirler. 7 ýaşly, 8 ýaşly oglanjyk däldigine teretsek, gittilermi ýa-da ýitirildiler? Muňa da Türkiýe Jumhuriýeti İnşallah cevap verir diýip umid edýäs. Bu ýerde men polisiýa işgärlerini günäkär hasaplayan, çünkü iki sanak vatandaşy öýünden alyp giden şo polisiýa işgärleri nem ýygyna ýitipdirler etýärler. Onda polisiýa işgärleri äkitmeler ekenne öýünde oturan adamyny. Bu ýerde terrorçulukly, terrorist hereket var vatandaşlar. Hemmeňize eşdirýän habaryňyz bolsun vatandaşlar. Gözlegde arada şikaýetler edildi, ýitenligi barada, gözlenýänligi barada. Polisiýadan öwrenilen maglumata görä Türkiýanyň territoriýasy terk edilmändir. Ýani resmi ýagdaýda çykyş nemeleri ýok. Ikowlanyňam ýöne ortalykda da ýok. Inha 21-nji asyrda 2025-nji ýylda bolýan zatlar. Sağ olun vatandaşlar. Eşitişin, paylaşın bu videonu.